Gün tertibine laýyklykda merjete gatnaşyjylar 5 ýylyň dowamyny demir ýollaryň hyzmatdaşy guramasynyň ýük taşymak, ýolagçy gatnatmak infrastruktura hemde demir ýoluň hereketi boýunça toparlarynyň guramanyny maliýewi hasaplaş hemde kowatlaşdyrmak we informatika barada hemişelik iş toparlarynyň 2020-nji ýyla ýerine ýetiren işleriniň netijelerini, şerekeme düzümüň iş mailnamalaryny we beýleki meseleleri aralyk maslahatçylar hemde makulladylar. Uzak aralyklara ýük taşymalarda esasy orny eýleýän demir ýol pudugynyň ösürmegi ähli gyzyklyma bildirýän hyzmatdaş ýurtlar bilen söwda ykdysady gatnaşyklaryň puturlanmagyny maksat edilýän Türkmenistanyň ykdysadyýetynyň ileri tutulýan urlarynyň biri bolup durýar. Hormat prezident bilen ýurdumyň şähertaýdyny amatly ýerleşmegini nazarda makbulany uly halkara hyzmatdaşlygy giňeltmek boýunça durmuşa geçirýän syýasatamy burdaky işlere günden-güne ýardam berýär. Türkmenistanyň uly diplomatiýasyny ösürmegi 2022-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyna laýyklykda ulygyň ähli görnüşleriniň maddi tehnik binýadyny hemme taraplaryny döwrüwaplaşdyrmak, häzirki zamany ýürütülüşlerini infrastrukturany döretmek, şeýlekeme Türkmenistanyň halkara uly üsaşyr geçirgiler Sewit merkezi hökmüne orny mundan berýän berkitmek boýunça strategik urlary gözeňde tutulýar. Şunun bilen baglykda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamynyň başlanmaçlaryny dürüjlükli syýasatyny münasip durmuşa geçirýän hormatly prezident bilen başlanýyşlary giň gollugy eýe bolýan beýan edildi. Şerekemi ýurdumyň uly boýunça onun ura halkara konwensiýasyna gatnaşýan hemde durnukly uly boýunça birinji ähli maslahatyny geçirmek başlangyjyny öňe süren we belenildi. Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy 2014-nji, 2015-nji, 2017-nji hemde 2021-nji ýyllarda köp taraply uly hyzmatdaşlygyny ösürmäge gönükdirlen degişli kararnamalary kabul etdi. Geçen ýyl bolsa Milletler Birleşigi 26-njy noýabr bütün dünýä durnukly uly günni baglan etmek hakynda kararnamany kabul etdi. Ýurdumyzda demir ýoluň hyzmatdaşy guramasynyň çäklerini maglumat tehnologiýalary, almasynik we ekologiýa meseleleri boýunça da hyzmatdaşlygy ýoly goýdy. Şunuň bilen baglykda guramanyň Türkmenistanyň milli uly infrastrukturasyny ösürmek urnaky taýlalaryny dogry gollaýan belenildi. Bu taýlalary Aziýa ikliminiň merkezindäki demir ýol geçirgileri ulgamynyň üsaşyr mümkinçiligini epesli ýokurlanmagy hem ýardam berýär. Guraman şäklerini iki tarapdan gatnaşyklary giňeltmek şolsany hyzmatdaşlygyny şertname hukuk binýadyny ösürmek ýaly meseleleri aralyk maslahatçylaryny möhüm güzi bilen hataryna boldy. Taraplar demir ýoluň hyzmatdaşy guramasynyň esasy mejlislerini geçirmegi, şerekeme bar burun we täze açylan urlary, hususan Gazagystan, Türkmenistan, Iran transmilli demir ýol geçirgisi boýunça ýurdumyň ýük taşymak hemde ýolagçy gatnatma kuwatyny artdyrmagyň mümkinçiliklerini aralyk maslahatlaşdyrar. Mälum bolşaly gadymy döwürlerde Sewitiň iň möhüm sowda ýollary üstünden geçen Türkmenistan 7 ýoluň çatyrygy diýilip atlanarlypdyr. Täze taryh döwürde ýurdumyda Ewraziýa ikliminiň ähli ýurtlarynyň hemde halklarynyň güllebisme urny özleri behwetli sowda ykdysady gatnaşyklary ýol goýmak üçin uly pudugyny öz mümkinçiliklerini durmuşa geçirmäge çalışýar. Soňky ýyllarda uly ösüşleri eýe bolýan milli demir ýol ulgamy häzirki wagtda ösüşiň täze tapgyryna gadammasy hemde ýurdumyň sebitleriniň ukgunly ösüşine güýçli itergi berdi. Mälum bolşaly Aşgabat Forumy Türkmen Demir ýolları agentliginiň demir ýoluň hyzmatdaşy guramasyna agza bolmagynyň 30 ýyllyk seneti bilen mutgaşdy. Şanly sene münasibetli demir ýoluň hyzmatdaşy guramasynyň komitetining başlygy Antonoviç Türkmen Demir ýolları agentligine ýürit we ýadygarlyk nyşany goşurdy. Duşuň dowamyny wekilletleri iş toparlarynyň infrastruktura hemde demir ýoluň hereketimi, demir ýoluň arasyna özara hasaplaşyk tertibi, gardy üzmek mexanizmi we beýleki urlar boýunça 2023-nji ýyla ýerine ýetilen işler jemini jemlediler. Ýylanlar Türkmen toprağyndaky mehmançylyk hemde forumyň işiniň netijeli geçmegi urna amatly şertlerini dürdülen üçin hormatly prezident bilen hoşallyklaryny beýan etdiler. Hemde bu duşuny özleri düşünşmegi we hyzmatdaşlygy mundan berýän puturlanmaga ýardam berjekdigini belediler. Demir ýoluň hyzmatdaşy guramasynyň agza döwletleriniň demir ýol urulary idaralarynyň ýol başlarynyň we jogapkar wekilleriniň maslahatynyň 38-nji mejlisine gatnaşyjylary hormatly prezident bilen adyna ýüzlenmek kabul etdiler. Onu belirlen mehmançylyk hemde çäreňiň ýokary guramaçylyk derejesine hoşallyk beýan edilýär.
Forumun şäklerini ýurdumyň hemde demir ýoluň hyzmatdaşy guramasyna agda döwletleň demir ýol idaralarynyň arasynda duşuklar geçirildi. Bir neçe iki tarapyny resmi namlar hemde taraplaryny ählimumy awadançylygyň ösüşiň behbedine netijeli hyzmatdaşlygyny maksadyny ýene teswirnama gol çekildi. Şeýlekeme mejlisiň işiniň netijeleri boýunça sebäpini bu gurama agda ýurtlaryň netijeli hyzmatdaşlygy hemde ynançlyk gatnaşyklary putralanmagy gönükdirleni Aşgabat jarnamasy kabul edildi. Bu jarnama Türkmenistan we dünýä döwletleriniň arasyndaky uly urgamyna hyzmatdaşlygyň berk binýadyny emele getirmek bilen uly ösüşlere badalygy berjek täze sahypany açar. Jarnama ýurdumyň demirgazyk bilen günorta, günnäwir bilen günbatary urlarda uly üstaşyr mümkinçiliklerini hasamy ýygyjym ulanmagy etergi berer. Bu bolsa sowda dolanşygyny, haritlaryň iýerleşini bir neçesi ýeňilleşdirer.